Nuço salam millet. Sizler bilen hojaýyn. Berden Süleymançyk gezýä. Görüşüňiz ýalyk. İtak. Häzir men size şu Grace FM görüşüňiz ýalyk. Näme diýen? Sizde de açylýan nädir? Bu ýokarda şuňa aknamy bardyr. Windows Media Player'ı skачать diýip borçsa ýa-da İngilizce download diýip durandyr. Ve açylýan nädir? Şonu näp çözüp bolýar? Şunu tak basýaňyz, tak basaňyz, şuna basýaňyz, devam et diýeniz we ýüklendi görüşüňiz ýalyk. Ýöne ýokarda size näme diýip gelipdiler? Bu skачайdan nämeňiz bu sahypa bolanok diýip. Bolýar diýeniz we ýapýaňyz. Ondan gelýäňiz gruppa, biziň Grace FM gruppasyna meşal ýadandyr millet, eger media player açylmaýan bolsa diýip, şol ýadandyr. Google Chrome'dan karoçy şu sahypany alýaňyz, kopýruýt edip çykyşdaýdan kontrol we edip goýýaňyz. Ve görüşüňiz ýalyk ne? Soň ýankyny ýerden skачать eden bolsaňyz, nämäni? Ýekece minut. Nire skачать eden bolsaňyz, şo tak näme karoçy alýaňyz. Şunu alýaňyz we Google Chrome'un üstüne getirip çykyş şuň üstüne goýýaňyz. Ve goşlaýaňyz. Goşuldy we görüşüňiz ýalyk media player aýdyp başlady. F5'e basýaňyz ýene bir gezek. Gön aýdypdy. Aýdymjaga görüşüňiz ýalyk. Ve hanlar janaplar, ünsürüňiz sag bolun. Ve toparmada goşula bermeli. Şu an 28 tane adamma görüşüňiz ýalyk. Grace FM men bilen habarlaşmak isleýänler göni näme www.nokot.com sapaly gruppamyzyň nämesine girjek bolsaňyz çadyna chat we radioň dinlejek bolsaňyz Grace FM diýip durandyr. Grace FM'den gönüşdaýdan ene hanly we janaplar chat we radio düzüldi diýip www.nokot.com-na şaýdan göni girip bilýäňiz. Ünsürüňiz üçin sag bolun. Siz üçin gaýrat edilýär, sizem gaýrat edip çyka goşula bermeli. Sag bolun millet, görüşýänçe. Radiomuzy dinläň we lezzet alın.